Salam mehribanlar, kanalyma hoş geldiňiz. Bugün bulka taýýarlaýas. Özüm kruvasan bulka. Bulkan taýýarlamak birazajyk wagtyňyzy alyp biler, ýöne harjan wagtyňyza degen bulka bolýar. Ýumşajuk, taşy çıtır, içi hem ýumşajuk bolýar. Hamirimizi yoğurmaya başlayas. 2 stakan mylaýym süýdi gawamyza alýas. Süýdüň özü ne sowuk bolmaly, ne de gyzgyn bolmasyn, mylaýym bolsun, ýyljajuk bolsun. Drojuňyzyň hasgowy çişmek üçin 5 nahar çemçesi şeker ulanymy. Bir nahar çemçesi droj goşup, gowadyp bulary garışdyrýas we üstüne ýapyp 10 minutlap ýyljak ýerde goýýas. Şonda drojumyz gowy çişýär. Görüşüňiz ýaly drojumyz çişdi. Indi 2 sany ýumurtkanyň agy bilen sarysyny aýyrdym. Agyny hamir ulanýas, sarysyny bolsa ýüzüne çalmak üçin aýyrýas. Yarım stakan günokar ýagyny hem goýup gowy garışdyrdym. Ve jemy bu bulkada 6 stakan un ulanýas. Ilki 4 stakan uny goýýan. Ve unyň üstüne bir kiçi çemçe duzy goşup gowadyp garışdyrýan. Beşinci stakan unumuzy hem hemmesini goýýas. 6-njy stakanymyz bolsa az-azdan goýar. Berde ýatlatmak istedim. Ýumurtkanyň sarysynyň üstüne hökman suratda ýapyp saklaň, bolmasa gurap biler. 6-njy stakan unumuz bolsa ýogurup durkap az-azdan ulanýas. Bulkanyň hamiri näçe ýumşak bolsa, şonça hem gowy netije alarsyňyz. Bulkan şonça hem gowy bolar. Eline ýelmeşip duran hamir bolýar, birazajyk ýogurmak kynrak bolýar. Ýöne şonda da un köp goşmagy maslahat berýärin. Droşly hamirler näçe gowy ýogurulsa, şonça hem gowy bolýar. Bu bulkany hem iň azyndan 10 minutlap ýogurmaly. Eline ýelmeşýänligi sebäpli gapda ýogurmak kynrak bolýar. Men şonuň üçin şu görnüşde ýogurýan. Stoluň üstüne çat-çatdan urup ýogurup bilersiňiz, şonda ýelmeşmek azalýar. Altıncı stakan unumyzyň hemmesini ulanýan. Görüşüňiz ýaly hamirimiz henüzem ýelmeşýär, ýöne ýelmeşde de un ulanmadym. Şu görnüşde çat-çatdan ýogurdum. Hamirimiz taýýar boldy. Hamiryň ýumşaklygyny görýänsiňiz. Hamirimizi gabyna salyp, üstüne ýapyp, 1 sagatlap oto temperaturasyny şişýänçe saklaýas. Eger wagtyňyz ýok bolsa, duhowkany 5 minut ýaly gyzdyryp, soňra öçürüň we ýyljak duhowkanyň içine ýarym sagat goýsaňyz hem hamir gowy şişýär. O görnüşde hem dynjyny alyp bilersiňiz. Men oto temperaturasyna 1 sagat goýdum. Görüşüňiz ýaly hamirim gowy şişdi. Ve elim bilen birazajyk howasyny şu görnüşde çykarýan. Hem 20 bölege bölýän. Şu ölçülerden 32 sany bulka taýýarladym men. Siz isteseňiz ähli önümleriň ýarysyny ulanyp ýarym ölçek hem taýýarlap bilersiňiz. Ýa-da hemmesini taýýarlaňyzdan soňra bişen güni, ýani täze wagty paketde salyp marazinlikde saklasaňyz hem täze durýar. Böleklerimiz şu görnüşde taýýarlaýar. Ve 150 gram metkeni mikrobalnovkada eretdim. Gazyň üstüne hem eredip bilersiňiz.
hamyerlerimizi şular ýaly uly tarelkanyň ölçegini ýaýýar. Ve eredilen meskeýimizden gowy edip çalýar. 10 sany hamyryň aralaryny meske çalyp şu görnüşde taýýarlaýar. 10-dan 2 sany tegelek taýýarladym men. Hamyr ýaýmaga başlangyzda başda gowy unlap bilersiňiz, ýöne soňlaryny kän un tepmejek boluň. Dokuz hamyryň hem aralaryny ýağ çalýar, meske çalyp şu görnüşde taýýarlaýar. 10-njy hamyrymyzyň üstüne ýağ çalamdyk. Sonra üstüne ýapyp haladelnikde arasyndaky meskeleri doňýança saklamaly. Menki 20 minutda doňda arasyndaky meskeler. 20 minutdan sonra baharlap görün, 20 minutdan sonra meskeňiz ýene-dem ergin bolsa, doňmadyk bolsa, onda ýene köprak saklap bilersiňiz. Eger meske doňmanka ýaýsaňyz, aralaryndaky meskeler çykar. Ikinji 10 hamyrymyzy hem şu görnüşde taýýarlap, ony hem haladelniге goýdum. İkinci bölümimiz doňýança birinji taýýarlan hamyrymyzy ýaýýar, birazajyk unlap näçe ýuka ýaýyp bersek şonça hem gowy bolýar. Ýanky 10 sany hamyryň hemmesini birlikde ýaýýar. Ve ýaýan hamyrymyzy ilki 4 bölegi, soňra hem 8 bölege böldüm. Soňra her bölegi ýene bölüp, jemi 16 sany bölege böldüm. Onun içine islen zadyňy ulanyp bilersiňiz. Men çörek çalýan şokolad ulandım. İsteseňiz beýleki plitka şokolad hem ulanyp bilersiňiz. Ýa-da bolmasa goýu gaýnadylan wariýany ulanyp bilersiňiz. Esasan hem klubnikan wariýanyny has gowy bolýar. İçine zatlarymyzy goýanmadan sonra şu görnüşde birazajyk çekdirip, hamyry çekdirip saraýas. Kän sıky saramaň, kän gowşak hem saramaň. Orta derejede hamyrlary dolaýas. 2 gapdalynyň elim bilen basyp erkledim, şokoladlar çykmasyn diýip. Eger süýjül taýýarlamak islemeseňiz, arasyndan gaýnadylan kartoşka ýa-da bolmasa peýnir hem ulanyp bilersiňiz. Eger bu görnüşde taýýarlamak isteseňiz, hamyryny ulanjak şekeriňiziň mikdaryny azaltsaňyz gowy bolar. Taýýarlan bulkalarymyzy ýağly kagaz ýadylan duhowkanyň gabyna goýdum. Ýağly kagazyňyz ýok bolsa, diňe ýağ çalyp hem pişirseňiz bolýar. Ve hamyrylaryň üstüni streç bilen ýapyp, ýarym sagat hökmany suratda kynjynalar ýaly goýun. Şonda hamyr has gowy çişýär we tagamly bolýar. Eger goýman pişirseňiz, onu bulkalaryň içi gözenek bolup pişmeýär. Ve herki aýryp goýun 2 sany ýumurtkanyň üstüne bir nahar çemçesi süýt goşup gowy garşdyrdym we bulkalaryň üstüne ýuwaşlyk bilen çalýar. Kän basman çalyň we ondan gyzyp duran 180 gradusly duhowkada 40 minutda pişdirmeň bulkalarym ýüzi gowy gyzarýança pişiriň. Bulkalarymyz taýýar boldy. Jemi 32 sany bulka taýýarladym şu ölçeklerden. Bulkamyzyň içini kesip hem görkedeýin. Görüşüňiz ýaly gözenek boldy bulkamyz. Bu
Gurkan hem ullar hem de çağalar şeýle alap iýerler hokman taýýarlap görmekle maslahat berýän. Videomy tomosha edeniňiz üçin köp sag bolun.